Mara vilayetine salkın howanyň aralaşmagy bilen birnäçe obalarda yerli ýaşaýjylar tebii gaz üçünçlüğünün petelenini aýdýarlar. Obalaryň ýylat könelişen gaz geçirji ulgamlaryndan peýdalanýar. Sebitde elektrik energiýasynyň hemde arasy agyz suwunyň üçünçlüği bilen bagly problemalar dowam edýär. Şu günler howa salkynlap başlady. Hojalyklarda tebii gazyň batyşy juda peteldi. Diýip Mara etrawynyň peşanaly geňeşiginiň bir ýaşaýjysy aýdýar. O ýerlerine aksandan çykan turbalarda gaz sızmalary hasap alınýar. Yerli ýaşaýjylar gaz geçirjileriň çalşyrylmaýanyny, turbalaryň çüýreýänini aýdýarlar. Türkmenistanyň o ýerleriniň merkezleşdirilen gaz üçünçlüğüne biriktirilmegi, gaz turbalarynyň çekilmegi 1990-njy ýyllardan başlap giňerme eýe boldy. Ýöne könelişen turbalarda wagt-wagtyna awatlaýyş işleri geçirilmeýär. Köçelerde gazyň iýsi bar tebäbi gaz geçirji demir turbalar çalşyrylmaýar. Şonuň üçin turbalar çüýreýär, deşilýär we gaz çykarýar. Biz bu ýagdaý barada gaz üçünçülük edaralarına ençemege de habar berdik. Çüýren turbalaryň çalşyrylmalydygyny ýa-da awatlanylmalydygyny haýyş etdik. Ýöne hiç kim bejermedi. Diýip peşanaly geňeşiginiň ýaşaýjylary aýdýar. Etrawyň agaltyny geňeşigi hem bir meňdeş problemalar başlyny geçirýär. Turbalarda emele gelen deşiklerden gazyň syzyp çykmagy bilen hojalyklara barýan tebii gazyň basyşy petelýär. Yerli ýaşaýjylar tebii gazyň basyşynyň onsuz hem pes bolanyny aýdýarlar. Yerli üçünçülük edaralary raýatlaryň geçirjileri çalşyrmak barada haýyşlaryna demir turbalaryň ýetmezçilik edýänini aýdyp jogap berýärler. Hojalyklary iwerleýän gazyň basyşynyň petelip gazyň ýysynyň tüwrege ýaýramagy bilen oba ýaşaýjylar bu ýagdaýa özbaşlyk çykylygy gözleýär. Goňsular bilen öz aramyzda pul toplap kepsirleýji çağırdyk. Turbalardaky deskleri kepsirletmekçi bolduk. Diýip oba ýaşaýjylar aýdýar. Ýöne kepsirleýjiler demir turbalaryň ymykly ýuwkalanyny, geçirjilerde emele gelen deşikleri ýapmagyň, gaz sızmalarynyň öňüni almagyň kyn bolanyny aýdýarlar. Yerli ýaşaýjylar gyş pastynyň bosagosyny üçünçülük ulgamlaryna awatlaýyş işleriniň geçirilmegini, gaz sızmalarynyň öňüniň alynmagyny talap edýärler. Olar gaz üçünçülük edaralarynyň işgärleriniň hojalyk hyzmatlarynyň töleglerini wagt-wagtyna ýygnaýanyny, ýöne awatlaýyş işleriniň wagt-wagtyna geçirilmeýänini aýdýarlar. Şol bir wagtda bu sebitde Çarlak geňeşiginiň ýaşaýjylary köp sanly hojalyklaryň merkezleşdirilen gaz geçirji ulgamlary arkaly berilýän tebii gazdan peýdalanyp bilmeýänini aýdýarlar. Olar howanyň temperaturasynyň peselmegi bilen obanyň gaz üçünçülüğiniň tas dolu diýen ýaly kesilýänini aýdýarlar. Oba ýaşaýjylaryň ençemesi özleriniň odun ýakyp nahar bişirýänliklerini, çay gaýnadýanlyklaryny, gyş pastyna odun ýakyp ýylanýanlyklaryny aýdýarlar. Galy bersede bu sebitde propan gaz balonlary hem meşgurlyk gazanýar. Sähil howa salkynlasa bizim owamyzda gazyň kesildigi hasap edäýmeli. Hojalyklar propan gaz balonlaryny ulanýarlar. Köp hojalyk gaz etmezçiligi sebäpli odun ýakyp nahar bişirmeli bolýar, çay gaýnatmaly bolýar. Gyş paslynda odun ýakyp ýylanaýmasak başga alaç ýok. Häzir odun hem gymmatlaýar. Biz gyşda tezek ýakyp mydar etmeli bolýarys. Ýa-da salyarkaly peç ulanmaly bolýarys. Salyarka peçlerini ýakanymyzda öýüň içini salyarkanyň ýyzy tutýar. Bizim içen agyz suwumyz hem ýeriň teýinden gazylyp alynýan guýynyň suwy. Tok hem kesilýär. Elektrik üçünçüligini köplönç her gün birnäçe sagatlap kesýärler. Diýip oba ýaşaýjylar aýdýar. Şu günler günorta nor sebitlerinde salkın düşüp başlady. Howanyň temperaturasy aşaklaýar. Türkmenistan energetika serişlerine baý ýöne sebitlerdäki sandan çykan infrastruktura desgalary sebäpli ýangýyş serişleriniň paýlanylmagyna bökdönşlükler ýüze çykýar. Ençeme obalar henidem onlarça ýyl mundan odal oturdulan elektrik we gaz geçirji ulgamlaryndan peýdalanýar. Türkmenistanyň ýylat 2010-njy ýyly içinde elektrik energiýasy we tebii gaz bilen tölegsiz üpçün edilýärdi. Ýöne ykdysady kynçylyklaryň arasyna mowut hojalyk hyzmatlary ýatyryldy. Häkimetler hyzmatlaryň tölegli görnüşe geçirilmegini, halkyň hal ýagdaýynyň gowulanmagy we bazar ykdysadyýetine geçmegiň şertleri bilen düşündirdiler. Döwlet mediýasy oba we etrap ýerlerine hojalyk hyzmatlarynyň üçünçüliginiň pes ýagdaýy barada habar bermeýär. Mara vilayatyna gaz üçünçüligi bilen bagly problemalar başlyny geçirýän obalar sebit merkezi bolan Mara şäheriniň 20-30 kilometr töwerege aradaşlykda ýerleşýär. Türkmen büdjetçileri öz işleyen yerlerinde yine de pul tapşırmağa mecbur bolýarlar. Bu gede olaryň zähmet hakkyndan tutulýan pul täze ýyl bayramyna taýýarlyklar üçin niýetlenýär. Täze ýylyň öňü tiresinde hadaça köçeler we dara jaýlary bedelýär, arça agajy dikilýär. Täze ýyl bayramçylygynyň golaýlamagy Türkmenabadyň edara karhanalarynyň işgärleri üçin iş yerlerinde goşmaça pul tapşyrmaly boljagyny aňladýar. Azatlyň habarçylary bilen gürleşen lewaplylar bayramçylyk çykdyjylary barada özleriniň eýem habarly edilenligini gurrun berdiler. Suyul hem öňki ýyllara meňdes boldy.
her idare kärhananyň öňünde uly arçany dikmek we bedek işlerini alyp barmak barada Türkmenabad şäher häkimligi tarapyndan talap edildi. Dinç günü bolmagyna garamazdan 3-nji dekabrda ähli idaralaryň öň tarapynda dikilen arça agagyny bedeýän işgärleri görmek mümkin. Deyip anonim urlaşan büdjet işgäri gurrun berdi. Bu işe gatnaşýan büdjet işgärleriniň söýlerine görä idaralaryň öňündäki arçalary we binalary bedemek işine adynan 3 iş günü gidýär. 9-da başlanýan işler akşam 17-de gutarýar. Munyň çykdyjylary üçin her bir işgärden 50 manat çemet ýygnalýar. Toplanan pula bedegler satyn alınýar we avtokran hakyna tutulýar. Ýokary götürýän tehnikanyň ortaça bahasy gününe 1000 manata ýetýär. Türkmenistanda täze ýylyň öňü tirasynda adatça köçeler we dara jaýlary bedelýär. Edaralaryň köpüsiniň öňünde arça agajy dikilýär. Bu taýýarlyklary büdjet işgärleri çekilýär. Olar çykdyjylardan başga öz wagtyny hem sarp etmeli bolýarlar. Şoňlar Türkmenabadda köpçüliklerin arça bedemek işlerini bitarap Türkmenistan köçesiniň uğrunda ýerleşýän onlarça edara kärhananyň öňünde şeýle-de telgäklerde görmek mümkin. Mundan başga da şäheriň köçelerinde ötüp duran arçalar hem bedelýär. Bu işe hem büdjetçiler çekilýär. Bir tarap Türkmenistan köçesine ýoluň orta bölegine gazon, şol ýerde ekilen gök arçalar var. Türkmenabadyň Demirgazygyna başlanýan Mawtumuly köçesinden gaýdýan we Akgoýyň arçasyna çenli barýan bu ýoluň 5 kilometrinäki diri agaçlar bedelýär. Bu agaçlar bedemek işi mugallimlaryň we terbiýetçileriň boýuna ýüklenýär. Deyip anonim urlaşan büdjet işgäri gurrun berdi. Şäheriň baş arçaty ak öňünde dikilýär. Bu ýerde täze täze ýyl bayramçylyk dawaralary geçiriler. Türkmen telewiziýasynda görkezmek üçin gepleşikler, video düşürler. Bu çäreleriň ählisine ýene-de büdjetçiler gatnaşmaga mejbur ediler. Emma häkimetler tarapyndan guramalaşdyrylýan bu bayramçylyk şagalanlara ýürite taýlanyp alynan gatnaşyjylardan başga adamlar baryp bilmeýär. Geçen ýyllaryň tejribelerine görä ýurdun ähli şäherlerinde bedelýän baş arçalaryň golayna adaty raýatlara şol sanda çağalara 31-nji dekabrda we 1-nji ýanwarda barmak ruhsat berilmändi. Bayramçylyk meýdany ilatdan polisiýa bilen goralypdy. Ýurdun ähli günçeklerini bedemek we bayramçylyk atmosferasyny döretmek işlerini maliýeleşdirmäge mejbur edilýän ilat ýyllar boýy bayramçylyklarda dürli çäklendirmelere hem sedebar bolýar. Geçen ýyl täze ýylda büdjetçilere bayramçylygy kafe restoranlarda bellemek gadagyn edilipdi. 4-nji dekabrda Israýlyň harbylary Gaza zorlugynda öz güýçleriniň Hamas jeňçilerine garşy söwüşýändigini aýtdy. Amerika we Ýewropa Birleşigi Hamas toporuny terroristik gurama hökmünde ikrar edýär. Görnüşinden Israýl Gaza zorlugynyň günorta tewitlerinde gury yer operasiýasyna girişdi. Israýlyň zarbylary netijesinde onlarça Palestinaly helak boldy we yaralandy. Täzeden başladylan söwüş hereketleri Israýlyň güýçleri bilen Hamasyň arasynda gelinen 7 günlük ok atışlyklary boýunça hareketmäniň 1-nji dekabrda tamamlanmagyndan soň döredi. Hareketmäniň çäginde Hamasyň saklaýan aglawa Israýllerden ibaret 105 tamun 240 tany Palestin tutugy bilen çalsyldy. Sol bir wagtda täzeden başladylan söwüş hereketleri zamunlukdaky beýlik tutuglaryň kadaly azatlygy çykyp biljekdigi baradaky umytlary kölega saldy. Käbir maglumatlara görä ýene-de 130 töwerege adam zamunlukda saklanýar. Britaniýanyň harbylary Hamasyň 7-nji oktýabrdaky hüjümünden soň zamun alynan adamlary ýüze çykarmaga himayet etmek üçin Gazanyň üstünde gözegçilik uçuşlaryny amala asyrjakdygyny ma'lum etdi. Bu soňky özgörüşi Britaniýanyň Gorunluk ministrligi tasdiklady. Britaniýa 7-nji oktýabrdaky hüjümde azyndan 12 Britan raýatynyň öldürilendigini we bäşisiniň integrim direksiz ýitendigini aýtdy. Bu ağırlykda Halkara Jenaýat Sudynyň baş prokurory Karim Khan Gazadaky uruşda ähli taraplaryň mümkin uruş jenaýetleriniň derňelmeginiň tarapynda çykyş edýändigini aýtdy. Biz kanunyň ol ýerde front liniýasynda bardygyny we onuň ähli kişini goramaga ukyplydygyny görkezmelidir diýip Khan Halkara Jenaýat Sudynyň 3-nji dekabrda ýaýradan beýanatynda belledi. Khan soňky günleriň dowamında Israýl we Palestin territoriýalaryna sapar etdi. Ol Hamasyň hüjümleriniň pidalarynyň ýakynlary we dostlary tarapyndan çağırlypdy.